Türkmenistana ýollaryň ýapyklygyna 2,5 ýyl boldy. Buňa meňdeş ýagdaý dünýä taryhynda hiç açan bolmady. Ýollaryň ýapyklygyna garamazdan adamlar her türlü ýollar bilen ýurda aşmakçy bolýarlar. Sebäbi olara garaşýan çağalary, ene atalar we watany bar. Käbir ýurduň içine giden watandaşlar Türkmenistana gitmeň aňsat we arzan ýollaryň bardygyny habar berdiler. Jemi 80 Amerikan dollaryny Azerbeýjana baryp, ondan soň hem paron arkaly Türkmenistana geçendiklerini habar berdiler. Aýtmaklaryna görä ilki bilen 800 türk lirasyna İstanbuldan Gürjistanyň paýtagty Tbilisi awtobus arkaly wizasyz baryp, ondan soň bolsa 9 euro meçhuruna bahasy bolan otly bilen Azerbeýjanyň paýtagty Baku şäherine barypdyrlar. 26 Amerikan dollaryny hem Azerbeýjana wiza almak üçin çykdyjy edilýär. Wizany elektron görnüşini aňsatlyk bilen alsa bolýar. Jemi 80 Amerikan dollaryny Hazar deňiziniň kenaryna baryp bolýar diýip Türkmenistana geçenler habar berdiler. Emma Hazar deňizini gämi bilen geçmek üçin käwagt 50, käwagt bolsa 120 Amerikan dollaryna çenli pul alýarlar diýip belläp geçdiler. İstanbuldan Azerbeýjana 2 günde baryp bolýar. Emma Azerbeýjandan Türkmenistana geçmek üçin bir hepde garaşmaly bolýar.